Mary vilayatynyň Mary etrawynyň peşanaly şäherçetine degişli geňeşlikleriň başlyklary we urunmasarlary Kärenç daýhanlardan pul toplaýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 28 martda Sewitden habar berdi. Daýhanlar toplanýan pullaryň baby daýhanyň ýoluna sadaka hökmüne sorulýanyny aýdýarlar. Kärenç daýhanlaryň sözlerine görä geňeşlikleriň başlyklary we ower resmiler daýhanlar bilen ýygnak geçirip pul talaplaryny beýan edýärler. Meselen 1 hektar ýeriň bolsa 10 manat sadaka sorýarlar. 5 hektar ýeriň bolsa baby daýhanyň ýoluna 50 manat pul bermeldigini aýdýarlar diýip bir marly daýhan Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenleriň arasyna öňden bäri nesilden nesile geçip dowam edýän halk kırımlary dürli puwdoklarda pir hasaplanýan legendar şahsiýetlere çokunulmagyny ündäýär. Halk kırımlaryna görä baby daýhan adly legendar şahs ekrançylygyň we daýhançylygyň pir hasaplanýar. Mälim bolan maglumatlara görä Türkmen häkimetleri ilkinji gezek halk kırımlarynyň ugur alyp daýhanlardan sadaka hökmüne pul ýygnaýarlar. Şeýle-de Kärenç daýhanlardan mejburi pul toplamak işleri dilden görkezme esasyna amala aşyrylýar. Mundan ozal Türkmen häkimetleri dürli maksatlar üçin şol sanyny obalara nasos satyn almak üçin, edara karhanalarda prezidentiň portretlerini çalışmak üçin, köpçülükleýin velosiped satyn almak üçin, tebigat gorumak üçin, weşlere meňdeş beýleki bahanalar bilen büdjet işgärlerinden pul ýygnaýardylar. Baby daýhan üçin sorulýan pullar Kärenç daýhanlardan nägelik döredýär. Bizim ömrümizde birinci gezek baby daýhanyň ýoluna diýip her hektar üçin 10 manatdan pul tutuldy. Geljekde Dawud peýgamberiň adyna diýip 10 manatdan pul tutsalar geň görmeriz. Sonra häkime başlygy otowçulary, paýtaçylary, nasosçulary diýip pul toplarlar. Umuman pul bermeli adamlar köpelmesi azalanyk diýip bir marly daýhany gurrun berdi. Türkmen halk kırımlarına görä Dawud peýgamber türkmenleriň arasyna demiriň we ustaçylygyň piri hökmüne tanalýar. Käbir Kärenç daýhanlar başlygy ýa-da ober resmilerine sadaka hökmüne pul bermegiň deregine öz aralaryna pul çöpläp sadaka çärelerini öz aralaryna gurumlaşdyrmagy has ygtybarly hasaplaýarlar. Näme üçin biz oba başlygyna ýa-da onuň orunmasaryna her hektar ýer üçin 10 manat pul bermeli? Olar biziň pullarymyzyň hasabyna baby daýhanyň adyna jany soýup soňra Kärençler üýşürip sadaka bererlermi? Onsoň biz pul beren soň ekrançylygymyz hasyrly bolar diýen umyt bilen öýümüze gaýdy bermelim diýip daýhanlar aýdýarlar. Dünýä Türkmenistana döwlet tapşyrygyny girýän ekinleriň şol sanyny, gowuçanyň we buğdaýyň ekişine resmi derejede girişmek dabaralaryna dini wekilleri we ýaşly neslin wekilleri gatnaşýar. Olar ekrançylyk meýdanlarynyň kenaryna dini ritual ähengli çäreleri geçirýärler. Din wekilleri resmi derejede ekin ekmäge girişmek dabarasyna doga dileg edýärler. Bu çäreler döwlet ýeçiligine köpçülüklerini habar berişleri işlerine giňden görkezilýär. Marly daýhanlaryň sözlerine görä ower resmiler ýygnalýan pullary öýleriniň häkimlige tapşyrýanlyklaryny aýdýarlar. Häkim bolýan bolsalar öýleri sadaka gurnap biz ýaly daýhanlary çağırsynlar. Biz ýaly garyp adamlardan sadaka üçin pul soramasyny diýip Kärenç daýhanlar nägelik beýan edýärler. Daýhanlar onsuzam ekişe girişenlerine öýleriniň baby daýhanyň adyna sadaka berýänliklaryny aýdýarlar. Biz özümize garyp durýsak, siz häkimler we başlyklar bizden beter ýaly diýip daýhanlar aýdýar. Azatlyk radiosynyň kommentar almak üçin Marynyň etrap häkimligi bilen habarlaşmak synanşygy başa barmady. Türkmenistana 2018-nji ýylda oba hojalyk puwdugy boýunça kabul edilen reformalara garamazdan ýere ýeçiligi döwletiň berk gödägçiligine galýar. Tinçler ýurtda oba hojalyk işleriniň guramaçylygynyň netijesizdigini aýdýarlar. Türkmenistana nowatdaky resmi gowuçy ekiş mewsimi 23 martda başlady.